Salam qadırdan iyilleşler, mehriban imanlı doğanlar. Rabbimizin rehim şefaatini, merhametini, sevgisini, dinçliğini her biriniz kabul edip, olarda yaşamanızı size dilek edip, bu gepleşimizde başlayarın. Sizin bilen doğruluk yolu adlı gepleşimizde, eyyem bir neçe gepleşiklerimizde, dünya, halaskar, nur, yaşayış, hakikat, merhamet bolonun gelenliği, ve onun kimdigini, hasiyetlerini ve dünyaya gelmek maksadını İsa'nın şagirdi Resul Yahya'nın yazga geçiren İncil'inden öğrenip başladık. Bu gepleşimizde hem biz sizin bilen Rabbimiz canımızın halaskari İsa Mesih barada öğrenmemize devam ederiz. Eğer geçen gepleşiklerimizde öğrenilenimizi cemlep, yaatlap geçmeli bolsak, onda yine şu öğrenen hakikatlanmızı yaatta saklamalıyız. Ozol başta gökte bolan, Hudaýyň gudratly sözi, nur bolan, merhamet ve hakikat bolan İsa Mesih'in göklerden yere gelenliği ve ol adamzady baqy dowdukdan halas etmek üçin ve Hudaýyň adalatyny berja etmek üçin öňden wad edilen gökten Hudaýdan üpçün edilmeli gurbanlyk gudusy hem İsa Mesih'tir. Bugün biz sizin bilen Rabbimizin İsa Mesih'in ilkinci şagirdlerinin onun izine düşüşü barada ve olorun acayip şayatlıkları barada öğreneriz. Gelin bu vaqt İncil'in Yahya bölümünden bular barada ilki bilen okalın. Ertesi gün Yahya yanına ikisany şagirdi bilen yine şol yerdedi. Ol geçip baryan İsa'nı görüp ine Hudaýyň gurbanlyk gudusy diýdi. Yahya'nın sözlerini işitip bu iki şagird İsa'nın izine düşüp gitti. İsa gaňrylyp izine düşüp gelýänleri gördü de olardan "Size näme gerek?" diýip sorady. Olar "Rabbi, sen nirede ýaşaýarsyň?" diýip soradylar. Rabbi muallim diýmekdir. İsa olara "Meniň izime düşün, görersiňiz" diýdi. Şeýdip olar İsa bilen gidip onuň nirede ýaşaýandygyny gördüler. Şol wagt öýlen sagat 4 töweregidi. Olar şol gün onun yanına kaldılar. Yahya'dan İsa hakta eşidip, onun izine düşüp gidenlerin biri Simon Petrus'un doğanı Andreas'tı. Andreas ilki bilen doğanı Simon'u tapıp, ona "Biz Mesih'i taptık" diýdi. Mesih, Hudaýyň saylap seçeni diýmekdir. Ol doğanını İsa'nın yanına getirdi. İsa Simon'a seredip, "Sen Yohannanyň ogly Simonsun. Ýöne sen Kepas diýilip atlandyrlarsың" diýdi. Kepas Petrus diýip terjime edilýär. Gelin bu wagt bularda aýdylanlar barada has giňişleýin, durup geçeliň. 35-36 ayatlarda dünýäniň halaskary bolan Hudaýyň sözü İsa'nın öňünden onun ýoluny taýýarlamaga iýberilen Yahya peýgamberiň biraz mundan öň İsa Mesih barada aýdyp tasdiklan hakikatyny ýene de gaýtalaýanyny görýäris. Yahya bu ýerde ikisany şagirdi bilen duran wagtynda İsa Mesih'i görýär we şagirdlerine İsa'ny görkezip ine Hudaýyň gurbanlyk gudusy diýär. Şol bagda hem bu hakikaty eşiden iki şagird Yahya peýgamberi taşlap İsa'nın izinden gidýärler. Yahya'nın şagirdleri Yahya peýgamberiň aýdanlaryna inandylar we bu sebäpden onun şagirdi bolupdylar. Emma bu wagt bolsa Yahya peýgamberiň şaýatlygy we tasdiklamagy bilen İsa Mesihiň kimdigini, ýagny Hudaýyň gurbanlyk gudusydygyny we onun wezipesiniň bolsa dünýäniň günäsini öz üstüne alyp adamzady halas etmekdigini belliler. Bu taýda Yahya peýgamberiň hakyky peýgamberdigini we Hudaýyň maksadyna gulluk edendigini ýene de görýäris. Ol adamlaryň İsa Mesihiň hakykatdan dünýäge gelen halaskar Mesihdigine iman etmeklerini we onuň hemişelik şagirdleri bolmagyny isleýärdi. Bu sebäpden hem bu iki şagirdlerine hem İsa'ny tanatdy. Ve olaryň hem İsa'nın izine ermegini isläp, İsa Mesih baradaky hakikatlary olara aýdyp güwe geçdi.
Neticede 2 sany şagirdini Yahya peýgamber yitirdi. Emma olaryň nur bolan İsa'nın izinden gidenlerine gaty begenli. Köplenç adamlar özlerini öňe sürýärler. Ya da adamlaryň olaryň izine ermegini, olary şöhratlandyrmagyny, olaryň diýenini etmegini isleýärler. Hiç kim özüne ulu hormaty bolup, şagirdi bolan biriniň başga biriniň izinden gitmegini islemeýär. Emma Yahya peýgamber bolsa, hakykatyň kimdigini, İsa Mesihiň gökden inen Rabbin özüdigini bilenlik üçin, özünün hiç kimdigini ve adamları halas edip bilmejegini, muny diňe halaskar İsa'nın etjekdigini bilenlik üçin Hudaýyň maksadyna ananlar boldy ve adamları hem şagirdlerini hem İsa Mesih'e tarap gönükdirdi. Yahya peýgamber özünün bähbidini gözlemän Hudaýyň maksadyny, şöhratyny we hormatyny gözledi we bu üçin durmuşyny hatta bagş etdi. Gadyrdan iýleşim, imanly doganym, sen kimiň şöhratyny, hormatyny, maksadyny gözleýärsiň? Hakykatdan İsa Mesihiň Reb we halaskärdigini bilip de özüň bähbidini, öz adawraýyny gözleýärsiňmi? Ya da Yahya peýgamber ýaly hemme zadyny hem Hudaýyň şöhraty üçin ulanmaga taýýarmy? We hatta özüňe iň ýakyn bolanlary hem İsa Mesihe gönükdirýärmisin? Bu soraga her bir imanly kalbyndaky arzu üsleglerini hem barlygdan geçirip jogap bermeliler. 38-nji ayatda biz İsa Mesihiň özünün izinden gelýän Yahyanyň 2 şagirdine seredip olar bilen gepleşenligini görýäris. İsa gaňrylyp izine düşüp gelýänleri gördü de olardan "Size näme gerek?" diýip sorady. Olar "Rabbi, sen nirede ýaşaýarsyň?" diýip soradylar. Dünýäniň halaskary İsa Mesih özünün izine erýänleriň her biri bilen gyzyklanýar. Olara ünüs berýär. Muny biz İsa'nın gaňrylyp izine seredip, olardan "Size näme gerek?" diýýändiginden hem görýäris. Dünýäniň yaradyjysy, gudratly Hudaýyň özüdigi üçin İsa Mesih elbetde olaryň näme diýjegini hem we näme üçin öz izine erendigini hem bilýärdi. Emma İsa Mesih olaryň kalbyndaky islegini öz sözleri bilen hem İsa Mesih'e bildirmegini isleýärdi. Şagirdleriň jogaby bolsa, "Rabbi, sen nirede ýaşaýarsyň?" diýip İsa'ny ýakyndan tanamak islegidi. Bu 2 şagird İsa'ny diňe bir görmek bilen çäklenmediler. Olar çyndanam İsa Mesih'i ýakyndan tanamak we ol bilen bile bolmak isläpdiler. Şu taýda Rabbi diýen ýewrey sözüniň gönü manysy meniň beýik bolanym diýmekdir. Olar İsa Mesihiň beýik bolanlygyny Yahya peýgamberiň şaýatlygy bilen eşidipdiler. Bu wagt bolsa şol beýik bolany ýakyndan tanap, ara gatnaşykda bolmak isleýärdiler. İsa olara "Meniň izime düşün, görersiňiz" diýdi. İsa Mesih'i çyndan, ýakyndan tanamak we ol bilen ara gatnaşykda bolmak isleýänleri ol hiç haçan izine gaýtarmaz. Özüniň bolýan ýerine ol bu 2 şagirdi çağırdy. Belki de İsa Mesih'iň şol wagtky bolýan öýü biziň häzirki döwürdäki owadan we ýokary derejeli jaýlarymyz ýaly bolman garyp bir jaý bolanlar. Emma İsa Mesih şol kiçijik ýerini hem özüne gelýänlerden ýüzüni öwürmedi we kalbynyň giňliginden orun berip olary bolýan ýerine çağırdy. Bu 2 şagird İsa bilen gidip onun bolýan ýerini öz gözleri bilen gördüler we İsa Mesih bilen ol gün ol ýerde galdylar. Olar ilkinji gedek şeýle göklerden dünýä inik gelen Hudaýyň sözüniň nurun özü bilen bolmak we onuň ýaşaýan jaýyna mihmançylykda bolmak hormatyna hiç haçan öň
eye bolmandylar. Oýlanyp görün. Olar bu giyjäni dünýäniň yaradyjysy, gudraty güýçlüğiniň ýanyna geçiripdiler. Bu iki şägirt Hudaýyň özüniň saýlap seçip halk döreden halky Israiliň arasyndan ilkinjilerden bolup İsa Mesihiň izine düşüpdiler. Bu iki şägirt bu ajaýyp güni dünýäniň halasgäri İsa Mesih bilen geçirip onuň hakykatdan hem Mesihdigine inandylar. Şonuň üçin hem ol baradaky bu ajaýyp hoş habary ýakynlary bilen hem paýlaşmak istediler. Bularyň biri Andreas ertesi gün ilki bilen dogany Simonu tapyp oňa "Biz Mesihi tapdyk. Mesih Hudaýyň saýlap seçeni" diýmekdir. Hakykatdanam İsa Mesihi çyndan tanan biri bu ajaýyp hoş habary başgalara aýtmakdan saklanyp bilmez. Ýa-da bu ajaýyplygy diňe özüne gizlemez. Eger nur bolan İsa kalbymyzy we aňymyzy nurlandyrýan bolsa, onda bu ýatylyk bizden başgalara hem ýaýraya we durmuşymyzda görüner. İsa Mesihiň başga bir ýerde özüne iman edenleriň ýagtylykdan dolanlyklary we bu ýagtylygyň başgalara hem ýaýramagy barada ine şeýle diýe. Siz dünýäniň ışıgysyňyz. Depede gurulan şäheri gizläp bolmaz. Çyrany ýakyp gabyň aşagyna goýýan nälerler. Onu çyradanyň üstüne goýýanlarlar. Şonu ol öýdäkileriň hemmesine ışık berýändir. Andreas dogany Simona İsa'nın Mesihdigini aýdýar. Dünýäni halas etjek Mesihiň gelmegine hakykatdanla Israil halky garaşýardy. Çünki bu Mesihiň geljektigi we insanlary azatlyga çykaryp olaryň baky paçasy boljakdygy 4000 ýyldan bäri wada edilip peýgamberliklerde ýatlanyp garaşylýardy. Bu wagt bolsa şol garaşylan Mesih gelipdi. Onu tanamak, kabul etmek ve şol Mesihiň dünýäge girip gelen tarihi sagadyna ýaşamak nähili ajaýyp mümkinçilikdi. Ine bu sebäpden Andreas bu Mesihiň İsa adyny tasdiklap, dogany Simona hem ol barada güwälik geçdi. Andreasyň bu ýekeje aýdan 3 sözden ibarat bolan "Biz Mesihi tapdyk" diýen sözi Simon Petrusyň kalbyna imany oýurdy we şol Mesihi görmek islegini döretdi. Muňa meňdeşlikde kalbymyzy nurlandyrýan nur bolan İsa Mesih barada paýlaşmakda bize bir aýratyn owadan sözler ýa-da uly bir bilim gerekdir. Çünki adamlaryň kalbyna imany döretjek ýönekeylik bilen bolsa hem aýdylan Mesihiň kimligi we yere gelendiginiň maksady baradaky hakykatlardyr we Hudaýyň gudratly ruhudur. Eger insanlar hakykaty gözleýän bolsalar, onda halaskär Mesih baradaky hoş habary eşidenlerine olaryň kalbyna muňa bolan hoş niýetli jogap janlanar we olar iman ederler. Hakykatdan hem garankylygy ýigrenip nuru küýseýänler nura gelerler. Andreas bu sözlere inanan doganyny Simony ibadatxana ýa-da başga bir ruhanynyň ýa-da dinarlaryň ýanyna alyp barmady da İsa Mesihiň ýanyna alyp bardy. Çünki Simonyň hem kalbyny we durmuşyny üýtkedip, onu hem günählerinden halas edip, baky gutuluşa ýetirjek we onu beýik bir resul etmegi diňe İsa Mesihiň başarjakdygyny Andreas bilýärdi. Bu sebäpden biziň özümüz hem ýeketek halaskär İsa Mesihe bil baglamalyrys we her bir ýagdaýda onuň ýanyna barmalyrys. Oňa iman etjekleri hem İsa Mesihiň ýanyna alyp barmaly. Rabbimiz İsa Mesih Simonyň kimdigini eýen bilýärdi we onuň adyny hem nähili adamdygyny hem bilýärdi. Bu sebäpden İsa Mesih Simonu görünmadyna oňa "Sen Yohannanyň ogly Simonsyň. Ýöne sen Kepas diýip atlandyrlarsyň" diýdi. Kepas Petrus diýip hem terjime edilýär.
İsa Mesih Simon'a täze at berýär. Günäler bilen yeňilen, her tarapa urulup durmuşy boş olan Simon'un İsa Mesih'e gelenden soň ondan alan ady Kepas, Petrus, Daş diýmegi aňladýady. İsa Mesih'e iman eden Simon'un durmuşy hakykatdan hem daş ýaly, ykçam we berk bolup yetişdi. Ve Hudaý ol arkaly şöhratly işlerini hem berja etdi. Bugün hem İsa Mesih'in ýanyna kimdigimizi seretmezden gelýän her bir adam, ýagny geçmişimizde eden günälerimiziň nähilligine seretmezden, häsiýetlerimizin erbetdigine seretmezden, hatda şeýle umytsiz ýagdaýda bolsak da, onun Mesihdigine inanyp İsa'nın ýanyna barsak, ol bizi kabul eder ve bizim hem durmuşumuzu üýtkeder ve bizi hem Simon ýaly daş eder. Ykçam, berk, gurply, umytdan doly, bakyete çenli dowam etjek ýaşaýşy bize berer. İsa Mesih Demirgazyk tarapdaky Jelili etraplaryna gidýär we şol ýerde bolsa Filipusy tapýar we oňa meniň ýzyma düş diýär. Bu taýda aýdylan meniň ýzyma düş diýilen söz gaty aýratyn bir çakylykdyr. Munyň sebäbi bolsa, bu sözü aýdyp çağıranyň dünýäniň yaradyjysy, gudratly söz, halaskär, nuruň özüdigi we bu çakylykda bar bolan aýratyn bereketlerdir. 2000 ýyl mundan odal Filipusy tapyp çağıran İsa Mesih bugün hem her birimizi şol bir ýönökey, emma şeýle bir wajip bolan çakylyk bilen çağırýar. Meniň ýzyma düş. Filipus İsa'nın ýzyna düşdi we onuň halaskär Rebdigine iman etdi. Çünki ol özündäki bu ajaýyp hoş habary başgalar bilen hem paýlaşyp başlady. Filipus kalbyna işläp başlan imanyna nädip başgalara hem ýaýradanlygy barada ýazgy şeýle diýär. Filipus Nataniel'i tapıp ona, biz Musa'nın Tevratına ve beýleki peýgamberleriň ýazgylarynda ýazylan adamy tapdyk. Ol Nasraly Ýusufyň ogly İsa eken, diýdi. Filipus'tan hem Andreas'tan hem öwrenmeli zadymyz. Olaryň özündäki İsa Mesih baradaky öwrenip bilip iman edenlerini başgalar bilen paýlaşanlyklarydyr. Olar İsa Mesih baradaky ajaýyp hoş habary başgalara ýetirmek üçin aýratyn bir bilime eýe bolmaga, ýa-da niredir bir ýere gidip ulu dini okuw ýerlerini bilim almaga, ýa-da hoş habary nädip paýlaşmagyň dürli ýollaryny öwrenmäge garaşmadylar da gönüden göni ýönökey sözleri bilen kalbyndaky dören imany bilen hemmelere paýlaşmak istediler we gidip dogan garyndaşlaryna, dost ýarlaryna Mesih barada aýtdylar. Filipusyň Nataniel'i aýdanlaryna biz Mesih barada Tewratda, peýgamberler ýazgylaryna hem wadalar aýdylyp peýgamberlik edilenligini we bular barada Israil halky arasynda bilimiň bolandygyny hem görýäris. Hakykatdan hem Tewratdan başlap peýgamberler ýazgylaryna, Zeburda Mesih barada gaty köp wadalar we peýgamberlikler öňünden aýdylan we olar bolsa jikme-jiklik bilen İsa Mesih'in durmuşuna amala aşyp onun hakykatdan da gökten gelen halaskärdigine bize tasdikleýär we güwe geçýär. Şu taýda Filipus Nataniel'e İsa Mesih barada şaýatlyk edenne ol muňa şüphelenni we garşylyk görkezdi. Nataniel Mesih'in geljekdigini we ol barada öňünden aýdylan peýgamberlikleri bilse de bu Mesih'in hakykatdan hem Nasraly biriniň boljakdygyna şüphelenipdi. Nataniel oňa Nasradan oňly zat çykarmyka diýdi. Nataniel üçin Nasra owasy Jelilläniň bir garyp wajip bolmadyk bir owasydy. Garaşylan şeýle gudratly we wajip bolan Mesih'in bir belli wajip bolmadyk bir garyp owadan çykyp biljegine şüphelenni. Bir adamlar hem köplenç Nataniel ýaly wajip ulu zatlara ady belli ýerlerden, meşhur insanlardan tama edýär.
Emma köplenç hakikat ve vacip zatlar yönökeylikte ve pes gövünlü insanlar tarafından ayan edilye ve yerine yetiye. Nathaniel ýaly şubhe edip davalaşacak adamlar elbette köp bolar. Emma biz Filipus ýaly olar bilen davalaşman ýa-da olary öz düşünjelerimiz we akylymyz bilen ynandyrmaga çalışman her bir insany özlerinin gelip İsa'nı tanamaklarına çağırmalılar. Filipus hem ona gelle gör deydi. İsa Mesih'in özünün yanına gelip onun kimligini, häsiýetlerini, aydın sözlerini, eden işlerini okap, öwrenip, ruhu gözleri bilen onu görmäge adamları çağırmalılar. Ve bunu çyn kalbyndan edenler bolsa, İsa'nın yanına gelerler ve hiç kaçan ondan daşlaşmazlar. İsa Nathaniel'in özüne tarap gelýänini görüp, ol hakda ine hilesiz hakiki İsrailli deydi. Nathaniel ona, sen meni nireden tanayarsın deydi. İsa ona, Filipus seni çağırmazdan ön, men seni incir ağacının aşağına kan gördüm deyip cevap verdi. İsa Mesih Nathaniel barada hayran kaldırýan zatlar aýtdy. Ol ine hilesiz hakiki İsrailli deydi. İsa Mesih hakikattan hem özünün dünýäniň yaradyjysy Hudaýyň sözü Reb bolandygy üçin Nathaniel'i tanıyadı, bilýärdi. Onun durmuşunu hem bilýärdi. Şonuň üçin hilesiz hakiki İsrailli deydi. Nathaniel muňa hayran kaldy we sen meni nireden tanayarsın deyip geňirgenini. İsa bolsa Nathaniel'i hatta Filipus'a duşman ka hem incir ağacının aşağına yapraklar bilen gizlengi wagty hem görenligini aýtdy. Nathaniel özünün içki dünýäsini kimdigini hem bilýän we hatta Filipus'u duşman ka hem incir ağacının aşağına gizlenip oturan wagtyny hem gudraty bilen görüp bilenin ýönökey adamlardan tapawutly biridigine düşünüp İsa Mesih'e sen Hudaýyň oglusun, sen İsrail'in padşasysyň diýdi. Şeýlelikde İsa Mesih'in ýöne bir insan bolman, hemme zady görüp bilýän we her bir insany tanap bilýän, gökten gelen Hudaýyň ogludygyna we ähli insanlaryň üstünden baky şalyk etjek padşadygyna güwälik etdi. İsa Mesih bolsa Nathaniel'e bu görünlerinden hassa hayran kaldıracak ulu zatları görjekdigini aýdyp şeýle diýdi. İsa ona, seni incir ağacının aşağında kan gördüm diýip aýdanym üçin maňa iman edýärsiňmi? Sen mundan ulu zatları görersiň diýdi. Onsoň ona şeýle diýdi. Men size hakykatdan da dogrusyny aýdýaryn. Mundan beýlek siz gögüň açylyp Hudaýyň perişteleriniň insan oglunyň üstüne inip çykyşyny görersiňiz. Hakykatdan hem İsa Mesih'e iman eden her bir adam İsa Mesih'in ulu gudratlaryny, ajaýyp işlerini hökman görerler. İsa Mesih'e iman eden adam özünün günäleriniň muzdy bolan dowda hodundan diňe bir halas bolmak däl, ondan soňra yeňişli durmuşda ýaşamagy hem İsa Mesih'ten güýj alyp başararlar. Bunun üçin İsa Mesih özüne iman edenlerin guruply ýaşaýyşda ýaşajakdygyny, hatta iman edenlerin diňe bir günälerinden gutulup Hudaýyň jennetine, Hudaýyň huzuruna barmaklyk mümkinçiligini almak bilen çäklenmän uly işleri hem, gudratlary hem öz durmuşlaryna görjekdigini ýatlady. Wagty gelip İsa birinji gedek gelenne näme üçin geldi? Gurbanlyk gudy hökmüne adamzady günälerinden halas edip Hudaýyň padşalygyna girmek mümkinçiligini bermekde. Bu maksadyny berja edip İsa Mesih 2000 ýyl mundan ozal haçda öz mukaddes ganyny we janyny gurban etdi. We soňra jaýlanyp 3-nji gün ýene-de direldi. Soňra şöhratyna göklere gitdi. Ve şol yerden hem ýene-de gaýdyp geljekdigini we yer ýüzüne baky padşa, padşalaň padşasy boljakdygyny hem wada etdi. İsa'nın şol soňky aýdan sözleri, ýagny gökten
periştelerin inip çıkışını görersiniz deyişi İsa Mesih wagty gelip paçalan paçası olup yer üzünde şalyk süren döwründe görkezjek şöhratyny aýan edipdi. Hakykatdan hem İsa Mesih'e öz halaskary we Rebbi hukmuna iman edenler şol paçalan paçasy boljak İsa Mesih'in gökten ýene izine gaýdyp geljekdigine hem garaşýarlar. Gadyrdan iýleşim bu hakykatlar arkaly İsa Mesih'in dogrudanam halaskärdigine, Mesihdigine, nurdugyna we bizi günäniň muzdy bolan dogdukdan yeketek onuň halas edip biljekdigine we onuň gökten Hudaýyň özüniň üpçün eden gurbanlyk guzusudygyna ananyp başlansyn. Belki kalbyňda hakykaty bolan gözlük bardyr we şol seni halas etjek we seni söýüp öz merhemeti bilen doldurjak İsa Mesih'e iman etmek istersin. Eger bu sen kalbyň islegi bolsa, onda şu wagt oňa yüzlenip bilersin. Gepleşiklemizde öwrenişimiz ýaly İsa'ny gözleýänleri, hakykaty gözleýänleri, günäni ýigrenip, dogrulygy gözleýänleri İsa Mesih hiç haçan gaýtaryp gowmaz. Ol her bir insany kimligine seretmezden, nähilligine seretmezden kabul etmek isleýär. Sebäbi her birimiz günäli bolup onuň merhemetine, Hudaýyň rehimine mätäçlik çekýäris. Şonuň üçin İsa näme diýdi? Gel meniň izime düş. Bugün sen onuň izine düşmek isleýärmisin? Size ýene de Rabbimiz İsa Mesih'in merhemetini, rehimini, parahatçylygyny, bereketlerini dilekler edip sizin bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.